Hormatly dinleyijiler, bu giýişden soň biziň häzir efire çykmamyz Türkmenistanyňky soňky emele gelen ýagdaýlar bilen bagly. Şol ýagdaýlar bilen biz sizi tanış edelýäs. Şoň üçin biz bir näçe adam bolup şu ýynaşdyk Zoom'da hem de ýüze size gönümmel ýüz tutmalyan karara geldik. Inni siziň habaryňyz bardyr. Türkmenistanyň häzir Prezidentin kakasy ýogolly, ol ertir jaýlanmaly. Ýöne biziň bu gysgaly efire çykmamyň düýp sebäbi diňe ol ölüm bilen bagly. Şol ölüm bilen bagly käbir başga da käbir maglumatlara görä gysgaly habarlar gelip goşdy. Daşary ýurda dürli ýurtlara Türkmenistanyň öz içinden şol habarlardan şen tutsaň, onu häzir Berdimuhammedowyň öz saglyk ýagdaýy birden gaty erwet yaramadlaşypdyr. Diňe bu da däl käbir maglumatlara görä ýagdaýy mundan çylşyrly. Ýagny Serdar Berdimuhammedowyň ýagdaýy kakasynynkydan gowy däl diýerler. Şonuň üçin biz häzir şu mesele bilen bagly giýişden soň bolsa siz bilen käbir zatlary, käbir maglumatlary paýlaşmalyan karara geldik. Ýöne bu gysgaly maglumatlara geçmeden öňürti Murat Gurbanowda halk üçin bir hoş habar var. Gelin näme de bolsa şu hoş habardan başlaýyn. Olum Didar Aşirov bilen Döwran Glyjewoň akwaly bilen bagly ýa-ni ýakynda Aşgabatda listovka, ýani listovka görnüşini Türkmenistanyň baş kanunynyň käbir maddalaryny ýaýdalanyklar üçin tutulan iki sany oglan bilen bağlanşykly habar var. Ona Murat söz sizden şol habary ilki ýetiräýäňiz halka. Siz mikrofonumuz. Diýjaňyz rahat bolsun hormatly watandaşlar. Biz habarlyk düň ýene Aşirov Didar we Döwran Glyjew boşadyrly. Ýene hemme detalaryny bilip durýar häzir. Ýöne häzirki ýagdaýda olar boş azatlykda hemme zat çözülmeli ýagdaýda. Mundan soň başga habarlary näçe köp bilsek şonça da size ýetirer. Ýöne şu günü bizde tutsak edilen adam ýok, hemme zat gülýär. Böyle köp sağ olun. Yine şu gıyska da bolsa ören hoş habar. Didar Aşirov bilen Döwran Glyjewoň azatlyga çykarylmagyna ýardam eden adamlara biz ştaýdan gaýbana minnetdarlyk bildirýär. Sebäbi muň özi türkmen halkynyň arasynda agdyrlygyň berkemegine hem de kyn ýagdaýda aýratynam häzir ýüze çykaýmagy ähtimal bolan kyn syýasy ýagdaýda halky jewiz saklamak üçin uly kömek bolup biler. Şoň üçin inni şol sag bolsun aýdyp bir şunky efire çykmamyzyň esasy sebäbine geçelim. Ma'lum bolşaly häzir Türkmenistan ýaz ýagdaýynyň sebäbi prezidentin kakasy ýogolly diýen habar resmi habar ýaýradyldy. Onun biziň dinleýijilerimiziň, illeşlerimiziň hemmesiniň habary bardyr. Ýöne ýanky başda belleşmýäli şu habar bilen bagly ýene de käbir howsalaly habarlar gelip ýetdi bize. Bilmedik belki de bu Berdimuhammedowyň öz kakasynyň ölümine gynanmagy bilen baglydyr. Ya bolmasa şu kakasy ölünni şoň bilen bagly ejesiniň ýagdaýynyň agyrlaşmagy bilen baglydyr. Garaz Berdimuhammedowyň öz saglyk ýagdaýynyň birden yaramadlaşanlygy özüm juda çynnyka yaramadlaşanlygy hakynda da maglumatlar bar. Elbetde bu maglumatlary häzir biz barlaýas. Mümkin bolýarça şoň anyna ýetmekçi hem de şu giýje biziň ekspertlerimiz, biziň habarçylarymyz işler. Hem de ertire çenni mümkin bolýarça şu habarlary anyklamaga çalışarlar. Egerde sizde de şu aýdylýan habarlar bilen bagly goşmaçy maglumatlar bar bolsa hem de onu türlü kanalların üstü bilen bize yetirseňiz biz size köp minnetdar bolarys. Sebäbi siziň şol yetiren hakykatyňyz birinciden biziň bilýän zatlarymyzyň üstünde bolar, ikinciden hem biz şonu eglemen ýene-de halk köpçüligine yetireriz. Inni şu häzirki ýüze çykan ýagdaý barada habar vermek üçin, maglumat vermek üçin men ýene-de
Demokratik Vatan Türkmenistan halk hareketinin baş tutany Murat Gurbanowa söz berýän. Murat, söz sizden, aýdy berin. Sağ olun. Yeni olarak men hemme vatandaşlarymyzy şul Aşyrov Didary we Döwran Klyçowy boşatmagyna kömek eden hemme biziň vatandaşlarymyza şunun problematyna gynanyp, ýa-ni bize kömek edip, bize öz gynanjyny bildirenlere köp taňy gatnaýar. O ýalnıja Akber Taparaga aýdyp geçdi köp problemalar boýunça Türkmenistanyň gysgaly habarlar gelip bu her sagat Türkmenistanyň içiniň ýagdaýy boýunça. Türkmenistanyň içiniň ýagdaýy köp wagtlardan beri şu finala girip ýatyrdy. Indi şu biz finala geldik. Hormatly adamlar, bu rejim ýykylyp barýar. Netip bolsa gaty çalt wagtda ýykylar. Bu eýýän ykdysady, siýasat, sosial we beýleki taraplardan ýykyldy. Indi şun ýa-ni fizik taýdan ýykylmagyna biz şaýat bolýar. Şoň üçin size haýyş edýän, taýýar bolup durun. Biz ertir netip bolsa sagat 17:00 Aşgabat wagty boýunça size şu giýjäki analizlerimizi we ertirki ýa-ni size planlarymyzy size aýdar. Şu yerden başlap biz egerde ýagdaýlar tasdiklansa, onu size bir hereket planyny size hödürlerse we şoň üçin özümizi moşul gaty tiz wagtda, tiz ýagdaýda Türkmenistany özgöçlükler edip, ýa-ni şu prezidenti, bir kanun prezidenti çalışyp demokratiýa ýoluna geçirer. Saýlawlary geçirer. Ýa-ni kanun esasyna wagtlanýa hökümet saýlanar, kanun esasyna. Hemme zady kanun esasyna bolar. Hiç şeýle hawas bolmaz. Ýöne sizden bir haýyş. Her adam Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan, daşynda ýaşaýan şol wakalara aktyor bolup, şu wakalara gatnaşyp, şu wakanyň içinde bolmaly. Ine şeýdip biz öz watançylygymyzy görkezýär. Ine şeýdip biz dünýäde bir gerek Türkmenistanyň döwletiň wakatyny, ýa-ni demokratik ýoluny hemme dünýä görkezýär. Ine hormatly vatandaşlar, şu wagtdan geldi, mu köpden bäri Türkmen halky garaşyp gelýärdi, 30 ýyldan bäri. Şoň üçin taýýar bolun, öz dogun gardaşlaryňyz, dostlaryňyz bilen gürleşin, informasiýany paýlaşyň, şuňky diýen zatlarymyzy biz ertir sagat 17:00-da size hereket planlaryny dogry pursatda düşündireriz. Sağ olun. Sağ olun Murat. Inni men şuýda bir goşuşladym bar. Edenli halklar elbette diktatorun ölerine garaşan oklar hiç wagt. Olar diktatori hakimiyetten çekilmäge, tagty taşlap gaçyp gitmäge mejbur edýärler. Ýogsa da şoňa özü meýletin welipeden el çekmegini talap edip şonu tagtdan düşürýärler. Bu halk üçin, diktator üçin, diktatorun maşgalasy üçin elbette has bir amatly neme bolýar da geleşik. Laşyk bolýar. Sebäbi egerde diktator welipetini eýlen adam prezident ady bilen diktatorçylyk edip, ýagny döwleti dolandyran adam diktatorçylyk formada ýa-da häzirki zaman dilini aýtsan formatda ol halka garşy ok attyrsa goşunlara, güýçlere, güýç ministrliklerine onuň soňy köplenç agyr ýetgilere eltýär. Elbette halk tarapyndan ýetgiler bolýar, ýöne esasy ýetgini iň soňunda şol diktator hem oň maşgalasy çekmeli bolýar. Biz ony dünýä taryhynda, dünýä praktikasynda göre gelýär. Soňky diňe bir neslin dowamynda da bir näçe diktatorlar şol sebäpden görä bütün maşgalasy bilen fajialar, tragediýa uçurdylar. Ýöne Türkmenistanyna biz şoňa ýol bermeliler. Türkmenistanyna biziň niýetimiz egerde Berdimuhammedow, Jadan hem Hramow biziň diýen zatlarymyzy gowy eşitýän bolsalar, häzir ýagdaý gaty çylşymlaşdy. Diňe bir Türkmenistana däl, Türkmenistandaky ýagdaý Töwrekdäki bütün Orta Aziýa hem de Orsetdäki ýagdaý bilen hem bagly. Bütün şol regionu öňkü postsovet ýurtlaryna ýagdaý syýasy, ykdysady hem sosial ýagdaý gaty çylşymly häzir. Bütün şol region edil SSR ýykylannaky ýaly judda çynnakay ýagdaýyň öň ýanyna dur. Şonuň üçin biz şeýle ýagdaýda öz türkmen halkymyza hem de güýç ministrliklerine ýüz tutýas. Gadyrly güýç ministrlikleriniň iş ýerleri,
siz halkın tarafına geçin. Diktaturanın tarafına durmam. Diktatura bil bağlamam. Sebebini hem için niten diktaturalar, ehli diktaturalar irwiç yıkılya. Diktatura bil bağlap halkın karşısına ok atan, halka ziyan eden adamlar son elbette olan ömrü köylüye. Olanın çağlarım şol yurtta yaşap bilen oklar çıkıp gitmeli olyalar. Garad ağır yitki çekke. Biz şu yitkilerin bolmadılığını isleyez. Güç ministerliklerine işleyen olanlar elbette sizin köpüğünüz menden yaştınız. Siz şu aydlayan zatlara üns verin. Siz halkın bir bölüğü, kimsinin oğlu, kimsinin kakası, kimsinin yan yoldaşı. Siz halkın bir bölüğü. Bir 3 tane adamın milyardlarca dolarlar Türkmenistan'ın uğurlap daşına çıkarıp ekitmek için siz öz canınızı kurban etme gerek gel. Siz yaşamalı, sizin nesilleriniz de Türkmenistan'da yaşamalı. Şonun için biz şeyle ağır zatlar hakkında, bozulur zatlar hakkında mümkün olursa size spayçılıklarını duyduruyoruz. İnni şu meselede aytmalı zatlar var da, Murat yani onu duydurdu. Biz bu torunuklu ertir aşavat atılan saat 17'de çenni bilmeli zatları bilip toplamalı malumatlar toplap 17'de efire çıkar. Yönü isteyenlik yağdaydı da biz elbette Berdimuhammedov'un Kurbanlı Berdimuhammedov'un ölmüğünü İslam'da oğum, onu qarşamda oğum. Yan kaydışımyalı edenini halklar diktatörün ölürüne qarşamı oturun. Halk öz hakkını talep edip misal için edeli şular yağlı amatlı vaatda köçe çıkıp hakimiyeti ele alıp biliyor. Biz şunu isleyiz. Şimdi şu meselede yine de biz yaş eginleşmede Goğuştan'a yututmak için Goğuştan şu meselede sizin ne ayılı fikriniz var? Sizin toparmadın. Şu arada aydaysanız. Salam edilişler. Geç çarşambada. İlk bilen devlet aktivistinin iki tane aktivistinin Aşgabat'ta görülmeyi, onların öz maşgalalarına goğuşmağını gatı beğendim. Eşitip köp sağ olsun Türkmenistan'da demek yenidem go adamlar yaşayar. Yenidem adla kendi kanun, adalata hormat koyan adamlarımız var. Biz şoların varlığına beğeniyoruz, bu oynuyoruz. Esas aydılmaz zatların ha şu tayda Murat Kurbanov, siz yaşalı akla separa ayttınız. Gatı goğu ve mühüm zatlar ayttınız, goşulyarın. Menin aytacakta adım, men Goğuştan Yaşlar Hareketinin toporunun adından, Birleşen Türkmen Opozisiyasının adından şu tayda size netçe kayıştım. Şu günlerde has hüşkar bolun. Elbette Türkmenistan yapık yurt. O arada hemmemiz biliyoruz. O yerden informasiya almak has kıyın çalışırımlı. Her bir gelen informasiya gelip dur. Yöne size netçe kayıştımız. Berip bilecek. Ne ekilen olsa bir informasiyanız katı mühümdür. Şu zatlarda ünsürak bolun. Şu günlerde teyap diyseniz gelen informasiyalarda Türkmenistan'ın prezidentinin hem ağır yağdaydı yatanlığı oğlu Serdar Berdimuhammedov bu arada da şeyle haberler gelip dur. Şonun için şu günlerde hüşkar bolalım. Kutornuklu fikrimizi netip bolsa kıyska vaqtda size yine yetirer. Yöne bizim hem Türkmenistan'ın içindeki bolup duran haberlerden haberladığımızı sizden bilin. Esas aytmak isteyen adımız şulardan ibaret. Ýa-da köp sağ olun. Sağ ol Goğuştan. Inni men şu Didar Aşyrov'un hem de Döwran Gylýjow'un adatlyga goý berilmegi bilen bagly bir zady ýatladasym gelýär. Marda ýaňy ýakynna bir güne oglanyň bir kiçijik video üçin tutulanlygy barada maňa maglumat gelip goşdy. Şol oglan gatyny hak tutulupdyr. Oň hiç ýyly günäsi ýok. Şol videonu ol diňe ýagşy niýet bilen maryň gözelligini görkezmek üçin daşary ýurtlarda gezip beren öz ýylleşlerini şu maryň gözelliklerini görkezmek üçin bir bilmedim 10-15 mi ýa 30 sekundlyk bir video alyp uradypdyr. Daşary ýurtdaky tanşlaryň birem oň üstüne oňam öz ýylini obasyny göresi gelip bir berkirak sözlem ýazyp şonu çıkarıptır. Neticede şol videonu alan bir güne oğlan tutuluptur. Men şu tayda marda işleyen güç ministerliklerinin oğlanlarına yüzlenen şol oğlanı neçe çal koy verseniz şonça da özüňizde peýda bolar. Şonu koy verin.
Sebäbi ol video alanına hem de onu daşarurda iýerenler diňe ýagşy niýet bilen edipdir. Yani daşarurtlarda ýaşap ýören öz owasyny, ilini, türkmen ilini küýsäp ýören illeşleriniň şo marin göderliklerini görüp, şo taýda bir parahat durmuşy görkezip, şolara öz owasyna wepaly bolup galmak, öz ýurduna, watanyna wepaly bolup galmak ýaly duýgulary ünlemek isläpdir. Siz onu näde ortatypsyňyz oglanlar? Hiç hili konstitusiyada, cinayet kodeksine de gavat gelen ok. Şoň üçin bu edenetdiliňizi hayır etmen diledim, hem de şol olany hayır etmen azatlyga goýberň. Şonu heme Hudaýdan ýalkanarsyňyz, hemem kanunlardan. Egerde siz şonu nähä sütemetseniz, ýadyňyza saklaň. Sütemeden adamın özü süteme uçurayandır. Şunu men gatsız payçılık bilen size duyduryan, sebebi siz haýsy edarada işleseniz hem, nirede haýsy edarada gulluk edip çörek iýseniz hem, siz Türkmenistanyň adamlary, Türkmenistanyň suwuny içýäňiz, Türkmenistanyň çöreğini ýýäňiz. Şoň üçin biziň hemmemiz esaslarda üns vermeli. Halkın arasında sen ol edarada işleyen, sen bu edarada işleyen diyen ýaly gapmagarçylyk esasında halkın bölünmegine yol vermeliler. Biz bilýäs, hökümet başynda oturan käbir ogrlar, aýratynam Aleksandr Jadan bilen Viktor Hramow türkmenleri, türkmenistanlary bölüp biçip bir-birine düşman edýärler. Sebebi şoň esasında da olar halky talaýarlar, öňüne Berdimuhammedow hem şoň klanyny tutup, ýöne biz mundan eýlek muňa ýol bermekçi däl. Şunu gayret edinde ýadyňyzda saklaň. Hem de bir-biriňize düşman bolmaň. Lewabyň, Marin, Daşowyň, Balkanyň oglanlary, Ahalyň oglanlary, güýç ministrliklerindäki oglanlar. Häzir maksimal ýagdaýda özüňizi ýatyşly alyp baryň, halkyň garşysyna hereket etmeň, basym ýurtda hökümet üýtgejek. Şonu men size duýdurýan. Şol hökümet üýtgän güni ýüzüňiz gylmasyn. Jogapkar bolmaň. Başga kişiň talaýan talançylygy üçin siz jogap bermeli bolmaň izinli. Olar milliardlar çykardylar, ýa-da 23 milliard dollar ýurtdan çykaryldy. Şol milliardlaryň ýygyna düşüp olar ýurtdan çykyp gaçyp gider. Ahir soňunda da ýüp syrgyp siziň boýnuňuzdan düşmesin. Inni Murat, egerde şu meselede anyk aýtjak zadyňyz bolsa mikrofonuňyzy açyp, onuň men size söz berýän aýdy berin. Ertir elbetde esasy täzelikler siz ertir eşdersiňiz. Ýöne islenlik ýagdaýda ýene bir ýere aýdýan Murat Gowştan sizden belki men bilen razysyňyz. Biz ýene bir ýere aýdýas Gurbanuly Berdimuhammedowyň ölümini islämdäwem, garaşamdäwem. Biz oň diňe Hramowyň hem Jadanyň ýesirliginden sıpıp, boynunu sıpırıp, şolun sıyırtmağından halkın tarafına geçmeni isteyýäs. Gurbanuly, watyň arka halkın tarafına geç. Murat, inni söz sizden. Men hemme aýdylan sözlere goşulýar, ine goşutgan bilen akly saparagy jikmejik düşündirdiler. Men inni hökümetde işleyen adamlara ýüzlenizim gelýär. Mümkin biz ertir 17:00 Aşgabat wagty bilen hemme halky galdyrarys. Biz şu maglumatlara göre hereket ederiz. Eger ertir galdyran ýagdaýymyzda siz MHM işgäri bolun, siz polis işgäri bolun, siz ministr bolun, siz MHM ministri bolun. Siz kim bolsaňyz hem halkyň tarapyny geçip halky tarapyna durmaly bolýar. Egerde siz şonu etmeseňiz, egerde siz halka garşy ýene de garşy gitseňiz, onu siz jenaýada çekilirsiňiz. Men size ofisial aýdýan sebebi siz adam hukugyna garşy, adam azatlygyna garşy hereket edersiňiz. Öňüm aýdyp gelýärdik, ine şu günler ýetip gelýär. Kim adam hukugyna, adam azatlygyna garşy hereket eden bolsa, tutsak almaz. Ýöne, egerde siz korrupsiýa eden bolsaňyz, egerde siz paraxorluk mejbur ýagdaýyna etmeli bolan bolsaňyz, biz esasy diktator rejimi aýdýar. Soň bolsa hemmemiz bile demokratik döwlet bolarys. Hökümetde işleyen adamlar yeni olarak bildirilýän, siz gollan halkyň tarapyna geçin, hiç yerde işleri durulmalylar, hemme yerde funksional işler gitmeli, ýöne internetde açmaly, ýöne
Yani adamlar öz kanuny esasyna hemme maglumatlary alyp durmaly. Polis bilen emhemen arasynda geçýän şuňky görüşler durdurulmaly. Emhemi işgärleri, polis işgärleri bilen bile halkyň tarapyna geçmeli. Prokuratura, gazetler, harwygullyk esasanda halkyň tarapyna geçmeli. Indi biz finala geldik. Indi Berdimuhammedow ölmese de, diri bolsa da indi bu döwleti götürüp bilmeýär. Biz ertir galdyrmasagam gaty çalt wagtda halky galdyrar. Şoň üçin Beýik Türkmen halkyn taýýar bol. Tarihi moment geldi. Biz hemme dünýä görkezmeli Türkmen halky kimdigini we azatlygyň nähili atlaýandygyny. Şoň üçin hemmemize men azatlyk we adalet arzu edýän. Sağ olun. Sağ ol Murat. Onu yine de bir sözümüzün sonunda yine bir daha diyat edelim. İnni daşary ýurtlardaky Türkmen opozisiýasy hem opozisiýon hereketleri, protest hereketleri birleşdi. Esasy güýçler 7 sany topar birleşdi. Bu da Türkmenistanyň ilkinji daşary işler ministri hem 13 ýyllap Türkmenistanyň opozisiýasyna ýol başlyk eden Abdi Kuliýewiň wesiýetleri boýunça, bir de goýup giden wesiýetleri boýunça biz şo wesiýetleri eýerip, häzir Türkmenistanyň Birleşen Demokratik Opozisiýasyny täzeden janlandyrdyk. Sizin şu görýän toparlaňyz häzir käbir ýoldaşlarymyzam, egineşlerimizam öz kanallaryna çykyş edýändir, öz auditoriýasyna şu habarlary ýetirmek üçin şu Birleşen Türkmenistanyň Birleşen Demokratik Opozisiýasynyň çäklerine hereket edýärler. Şoň üçin mene şol arzuly gelip ýetdi. Bize şu haýhaýly pursat emele gelýänçe Türkmenistanyň daşarynda hereket edýän hem de belli bir çäklerde Türkmenistanyň içindäki güýçler bilen hem gowy gatnaşykda bolan opozisiýon toparlary birleşdirmek hem bir bitew güýje öwürmek başardy. Gelecekde bizim hatarlanmada yine de galan güýçleriň konstruktiv ýollar hereket edýän güýçler hemmesi goşular. Biz oňa hiç ýeri ikirjiňlenemi dok, biz olar çagyrýas hem de öz toparlanmada öz aramda alars. Netijede inha şeýle galan täzelikler bilen bizdi ertir aşwat daty bilen saat 17-de habardar ederiz. Şonu biz yine de bilelikde efire çıkmağı planlaşdyrýarys. Onu näme Murat goştan eger ruhsat berseňiz şunun bilen biz bu giýjeki gepleşigimizi gysgaly gepleşigimizi geçirip gutoralyň şeýlermi? Şunu bilen tamamladyk diýsek bolar. Giýjaňyz rahat bolsun. Sağ olun, köp sağ olun, giýjaňyz rahat bolsun. Onu giýjaňyz rahat bolsun, gaderly ýyleşler, hem ýanky Muradyň hem goştanyň aýdyşy ýaly häzirki dörep biljek ýiti sosial siýasy ýagdaýlara taýin bolun. Ýene de efirde duşýançak hoş wagtyňyz.